Razyýallahu taala anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen hijret eden wagtlarynda eden hyzmatlary we görkezen fidakarlyk we wepadarlyklary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hijret gijesinde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bilen Gary Sawrda baryp şo ýerde gizlendiler. Ikamat etdiler ta üç güneçe. Üç gije-gündizläp Gary Sawrda ikamat etdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ta şo ýereçe bile baryp, öz kiftlerini göterip çykaryp, Gary Sawryň içini seýläp, päkläp, onuň deşiklerine öz aýaklaryny we kiftlerini gysdyryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Gary Sawryň içine alyp baryp, öz mübarek dyzlarynyň üstünde, uýluklarynyň üstünde ýatyryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge eden hyzmatlary huzurlaryňyzda öňki mejlisde beýan boldy. Wagty ki, üçlenji gije ötenden soň, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň gyzlary Asma binti Abi Bakr ýoluň esbaplaryny talhanu, taamu, gyzau, suw, ýoluň zarurat närselerini alyp geldi. We Abdullah ibn Uraýkytnyň özi iki düýäni aýdyşylan wagtynda hazyr etdi ki, şol iki düýäni hem Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu öz kullaryna alypdy ki, birine men münüp hijret ederin we birine Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem hijret etjek pillasynda münerler diýip. Wagtyky bir esbaplary getirenden soň, ony düýäniň üstüne ýüklemeli boldy. Şo pillasynda agyzbogy ýadyndan çykyp galan ekeni. Agyzbogy bujularyň agzynyň bogýan ýüpi. Hazreti Asma binti Abi Bekr razyýallahu taala anha gerçi ýaşajyk gyzdylar, amma şunça bularda firasat, şunça hüşýarlyk bardy, fowran bilguşaklaryny çöşüp, muny orta arasyndan jarra iki aýyrdy dänigim. Ýarymyny ýüp gurşap bir bujynyň agzyny daňdy we ýarymy bilen biýanky bujynyň agzyny daňdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde hoşy gelip, lakap berdiler ki, Zunnetakaýn, ki munuň özi iki kemerbendiň we iki arkanyň, iki ýüpüň eýesi diýip subhanallah diýiň owazy belent. Bul ta kyýamataça Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul beren lakaby Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň bir gyzynyň şanynda zinde bolup galdy subhanallah diýiň owazy belent. Bul Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň Üç gije gündizläp bir maýdajyk gyzynyň eden hyzmatyty, ahyrynda bujularyň agzyn daňjak billäşinde öz bilindäki buraw ýaglygyny kemerbendine iki bölüp, bujularyň agzyny daňyp düýä ýükleşýär, Subhanallah diýip owazy belent. Wagty ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Amir ibn Fahira gulamy Abdullah ibn Uraýkyt ýol görkezgüçi rabelet ul tördüsi hereket etdiler. Rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ta Gary Sawraça gelinçä, Gary Sawrdan üç gije gündizläp ýatyp soň hereket eden pillasynda, ga pygamberlerimiziň Öňüni ötýärdi, ýa sag tarapyny ötýärdi, ýa çep tarapyny ötýärdi, ýa yzyny ötýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soradylar, Ýa Aba Bakr, seňe, saňa näme bolýar? Sen bir tarapda ýörüp bileňýok, ýa yzda ýörýärsiň, ýa alda ýörýärsiň, ýa meniň sag tarapymy ötýärsiň, ýa çep tarapymy ötýärsiň. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu jogabynda aýtdylar, Ýa Resulallah, ýa Resulallah, meniň ýüregime bazy wagt. Hyýal gelýär ki, şaýat pygamberlerimiziň yzyndan duşman gelip pygamberlerimize, şaýat ki yzyndan tir-baran etse, şol jähetden yzyndan gelen ok maňa degsin diýip yzyňyzy ötýärin. Ýa göwnümize göwnüme gelýär ki, alynda kemin alyp ýatan bolsa, eger alyndan ursa, pygamberlerimize degmän maňa degsin diýip şol jähetden ary ötýärin. Ýa göwnüme gelir ki, sagdan duşman geler diýip, sag tarapyňyzy ötýän. Ýa göwnüme gelýär ki, çepiňizde kemin alyn bolsa, şol jähetden çepiňizi ötýärin diýdi. Subhanallah diýip Bolsa yşky Resulullah, muhabbeti Resulullah, hyzmaty Resulullah, wefadary Resulullah, fidakary Resulullah ki, on dört ýüz 45 ýyl owwal Pygamber üçin, Pygamberiň alyp gelen dini üçin, Allahyň Kurany üçin mana şu rakam hyzmat görkezmeli diýip bizlere Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala öwredip gitdi Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jähetden her bireklerimiz sabak almaly aziz kowumlar, mutawajjih bolmaly, difa etmeli Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şeriatyndan, dininden, sünnetinden difa etmeli, jan gerek ýerde jan bermeli, gan dökülmeli ýerde gan dökmeli, mal berilmeli ýerde mal bermeli we şunuň şekilli ömrüňi, boý-sefitligiňi, jowanlygyňy Resulullanyň alyp gelen dininiň, Kuranyň ýolunda gurbanlyk etmeklikde kamýaplyk bar hemçelik Abu Bekr Siddik kamýap boldy Subhanallah diýiň awazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh aýdýar. Wagty ki bizler hareket etdik. Hop şey bizleri ýoly dogrulandan soň Abdullah ibn Ureýkytyň ogly galdy. Bizlere ýol görkezip, bizlere Medinäniň ýoluny dogrulandan soň Yssy günortanyň wagtynda Günüň özi üstümizden bişirip gelýär. Gaty bir yssy halatdy. Şo pilläsinde o tarap bu tarapa gar ýördüm ki bir saýa tapylsa, pygamberlerimize eltip bir saýa alyp baryp, bir sellem demrasty bersem u wa bularga bir taam bersem, suw bersem, bir närse aram u rahat alsalar diýip göwnüme gelýärdi diýýär. Allah subhanahu wa taalanyň fazl u ihsany bilen Bir ketdeken uzakdan bir gara göründi. Pikrime geldi ki şul şaýat ýa bir daragt bolsa, ýa bir ketdeken daş bolsa, ki şunuň şaýat saýasy bar bolsa, şunuň saýasyna baryp Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge bir demrasty bersem diýip. Wagty ki ýakynrak bardyk barsak bir ketdeken daş eken diýip. Ki bir çopanyň özi muny dikläp gurşap goýan ekeni. Ki şo ýerde düýelerini bakyp gelip, goýunlaryny, mallaryny bakyp gelip, şo şo ýerde saý edýär ekeni. Günortanyň wagtynda şol saýa özlerimizi ýetirdik diýýär. Saýa ýetenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aşagyna çadyrlaryny ýazyp berdim. We bular kelleleriniň aşaklaryna bujyny goýup berdim. Aýtdym ki, Ýa Resulallah, siz azajyk dem rast ediň, men bir daş-töwerekden aýlaýaýyn, aýtlaýyn, haýsy bir çopan gaýry bar bolsa, şonuň bir saglyk maly bar bolsa, size berip täze süýt alyp gelip bersem diýip, Subhanallah diýiň owazy bilen. Bul wepadarlyga garaň, bul yhlasa garaň. Öz köýenini gaýgyran ýok, öz bişenini gaýgyran ýok, öz üstüne berlenini gaýgyran ýok. Pygamberlerimiz saýa getirip, oturdyp goýandan soň, düşek ýazyp berenden soň, kellesiniň aşagyna ýassyk goýup berenden soň, pes özi yssa gitýär, aýlanýar daş-töwerekdäki Resulullaha bir täze süýt tapyp getirip bereýin diýip, Subhanallah diýip owaz edýär. Ana muňa yşky Resulullah diýilýär. Muhabbeti Resulullah diýilýär. Bize we kyýamataça geljek musulmanlara çaryýarlaryň owalkysy Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu talim berkitdi ki mana şöyle wefadarlyk etseňiz sizler dünýä we ahyretde kamyýap bolarsyňyz diýip subhanallah diýip baba diýip. Ve lesevfe yerda. Allah subhanehu ve teala Kur'an'da ilan etti ki an karib tiz fırsatta Allah subhanehu ve teala Abu Bekir Sıddık'ı cennet-i firdevs'e alıp barıp bu eden hizmetlerine direkt cennette hoş eder diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhu o tarap bu taraplara garady. Gördü ki bir çopanyň özi şu saýa tarap ruh edip geliyor eken mallaryny haýdap. Ýakynrak geldi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhu ol çopan bilen salamlaşyp, ahwal pursa sorady ki, Aýa seniň goýunlaryň içinde bir saglyk goýnuň barmy diýdi. Bir çopanam ýagşy oglan ekeni. Bir sahy oglan ekeni. Aýtdy ki, beri goýunlaryň içinde bir süýtlek goýnum bar diýdi. Goýunlaryň içinden muny tutup, Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhuň ýanyna alyp gelip berdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhu aýtdy ki, Sen bir zarp idişiň barmy? Fowran onuň özi öz ulagynyň üstünden idişini alyp gelip berdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtdy ki, Gel şu goýny maňa tutuş. Tutuşdy. Emjeklerini päkledi. Letde bilen emjeklerini syrdy. Haslaryny, çägelerini, topurlaryny ýogaltdy. Päkizeläp, Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu yssy howada, günortanyň wagtynda çopanyň goýuny zarpa sagýa Muhammedur Resulullaha içirmeklik üçin Subhanallah diýip awazy bilen. Wagtyky ol goýunyň süýdüni sagyp bolandan soň, soň göwnüme geldi diýýär mutawajjy boluň, garaň, yhlasa garaň. Göwnüme geldi ki, bu süýde şu durşuna gury içirsem howadam yssy, süýdem malyň emjeginden derrew çykan bulam yssy. Nuks etmese Resulullaha, şol jähetden meşigiň daşyna, munuň daşyna bir Ýüňden bolan dessäni dolap, muňa suw sepip goýupdym, ýah bolsun diýip. Şondan goşdum dälligem, süýdi ýahladyp Resulullaha içirdim diýýär, Subhanallah diýiň owazy bilen. Şunça içiş içdiler pygamberlerimiz diýýär ki, men hoş boldum pygamberlerimiziň içenine diýýär, Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň çopanyň özüne içirdim diýýär. Özi içip bolandan soň ahyrynda galanyny özüm içdim diýýär, Subhanallah diýiň owazy bilen. Ana wagtyky Bu ýerden rast edip, salkyn düşenden soň hereket etdiler. Hulasa şul ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bilen takryban on gije-gündiz sapar edip, Medine-i Munawwaraga karyplaşdylar. Medine-i Munawwaranyň karybynda Hazreti Abu Ma'bad razyýallahu taala anhu bularynyň özi bir garry moýsefid sahabasy. Ki bular öpüler musulman bolmandy. Bular şol ähli kitaplardan eşden eken ki, Mekgeden safar edip Medinä gelmeli ahyr zaman paýgumber diýip. Fakat paýgumberlerimize mulakat etmeklik üçin şo ýerde kançaha ýyllardan bäri haýma gurap, mal bakyp şo ýerde zindelik edip otyr ekeni. Şol Medinä dahyl bolýan, Medinä gelýän ýoluň üstünde. Emma bu gün mallary bakmana gidipdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge o ýerde duşmaklyk munuň özüne nesip bolmady, emma aýalyna nesip boldy mamaga. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu munuň haýmasyna golaý bardy. Ýakyn barandan soň sorady ki, Bul kimiň haýmasy? Aýtdy ki, bul Abu Mabadyň Abu Mabadyň haýmasy. Men Ummi Mabat bolýan. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özlerini tanytmadylar. Aýtdy ki, aýa, bir goýnuň barmy ki süýt berýän bolsa? Aýtdy ki, goýunlary köpräkleri Abu Mabadyň oldy bakmana alyp gitdi. Amma bir goýun ki sürä ýaraman galan goýun bar, arryk sürä ýaran ýok. Onuň özi emjeginde süýdem ýok diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, şol goýnuňy bizlere alyp gelip ber diýdi. Goýnuny getirdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem goýnuň emjeklerini Allah subhanahu we taalanyň ady bilen sypalap, ony päkläp, bir zarf alyp gelip ber diýdi. Mamat bu iliş alyp gelip berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri öz mübarek ellerini sagmana şurup etdi bir ketdeken idişiň özi doldy gysyr goýnuň emjeginden subhanallah diýip awazy berdi. Ol mugjyza Resulullah sallallahu aleýhi we sellemdi. Pygamberlerimiziň özleri içdiler. We Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu içdiler. Soň Ummy Ma'bad aýtdy ki, senem içginiň. Ol içenden soň Ummy Ma'badyň özi haýran galdy. Aýtdy ki, sizlere ha bir bereketli mehman ekeniňiz. Ki sizleriň Eliňiziň berekedinden bir gysyr goýundan, arryk goýundan, sürä goşulyp bilmän galan goýundan bir ketdeken idişimi, setirimi dolduryp süýt alyp berdiňiz. Agşam galyň, Abu Mabat geler, mehman bolarsyňyz, duşarsyňyz, maryfy bolarsyňyz, men sizleri agşam mehman edeýin diýdi. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Abu Ma'bad gelse habar berginiň, şu rakam mehmanlar gelip gitdi diýip, bizler saparymyza dowam berjek diýdi. Pygamberimiz aýtdylar, Abu Ma'badyň kyssasyny soň inşallah, a ol syratda, syratda huzurlaryňyzda beýan boldy ba tefsil. Abu Ma'bad we Ummu Ma'badyň kyssasy we olaryň soň Pygamberimiziň yzyndan baryp musulman bolany. Bil ahyry Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga taryp geldiler. Şu Medine-i Munawwara dahyl. Bolan pillasynda Karýeýe Kubaga, Mesjidi Kubany tamir etjek pillasynda we Ashaby, Ansary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medineden istikbalyna çykan pillasynda Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň galan eden hyzmatlary, fidakarlyklary, wefalyklary. wepadarlyklary barasynda inşaallahul aziz aýende mejlisde huzurlaryňyzda hem sohbet bolarys. Allah subhanahu we taala hemmelerimize çaryýarlaryň owalkysy wepadary pygamber, ýary gary pygamber, jannisary pygamber Hazreti Abu Bekr Siddik bawazy belent aýdyň razyýallahu taala anhu şularyň sünnetlerini, tarykalaryny, ýollaryny, zindeginamalaryny eşidip şuny mähkem tutup amal etmeklige dünýä we ahyretde kamýap bolmaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ýa.